bilen Murat Gurban. Men şu kısımda sizin soruňyza jogap berjek we ine maňa Iklimov bilen Soýunow soraklaryny iyi berdiler. Men şuňa da jogap berjek. Sizin bilişiňiz ýaly, men her wagt birine jogap berende ýa-da bir soraga ýa-ni jogap bersem, şoň şahsyna düşmejek bolýan. Ine şuňa politiska kultura diýilýär. Sebäbi biz öňüden ýa-ni liderler, biz öňde duran adamlar bütün halkymyza politik ýagdaýdan etikany, kulturany düşündirip adamlaryň jemgyýetiniň ýa-ni bizim halkymyzyň jemgyýetine täze bir formalar bermeli. Biz halkymyzy östürmeli. Egerde biz şahsyny adam şahsyna düşüp, ýa-ni onu söýüp dursak, onu biz ýa-ni köçü adamlardan tapawutlarymyz näme? Onu näme biz öňe çykmaly, lider bolmaly. Ýani şoň üçin şul medeniýet tarapyndan argumenta esaslanyp men hiç wagt adamyň şahsyny ýa-ni tanqidlamak. Sebäbi oň pikirini tanqidlap bilerim. Ýöne şahsyna hiç wagt şah ýetirmän sebäbi ol bir intim zat adamyň bir öz identifikasiýasy, oňa dip bolma sebäbi ol Allah Taala tarapyndan berilen. Indi men şul soralarıma sizin soraňyza jogap bereyim. Ine Iklimov bilen Soýunow öz çykyşlaryna şular soraw berdi. Murat aga şunu düşündürip berdi diýip ýa-ni bir opozisiýa diýen zat ýokmuş diýär. Ine men düşündireyim. Öň opozisiýaň her hil formasy boldy 30 ýylyň içinde. Onu ýa-ni mysal üçin Respublikan partiýasy emele geldi. Ol resmi taýdan tasdiklanmady, ýapdy soň ýa açdymy? Dogry habarym ýok, maglumatlar ýok. Ya da konservativny partiýa, ya da beýlik partiýalar Türkmenistanyň içinde registrasiýa geçirilmän soň, ýa-ni resmi taýdan şonu açylmadylar. Umuman hemme opozisiýalar, opozisiýon liderleri işleýänler bir-biri bilen söýüşip, ýa-ni bir-birine töhmet atyp ýa-da bir-birine dogry aýdyp, oň tapawuty ýok. Ýa-ni birine garşy görüşdiler. Bu Türkmenistanyň rejiminiň esasy taktikasy opozisiýonlara garşy. Bir gazanyň içine salmak, hemmesini içine atmak, aşağıda da Niyazow ýa-da Berdimuhammedow, Jadan Hramow we MHM-niň ýolbaşçysy o da typ şular gyzdyrmak. Şular bir-biriniň üstüne töhmet atyp, ýa-ni şu gazandan çykmaly. Ine şoň üçin biz başta DWT öz taktikasyny hiç kime tanqid etmeler. Bizi tanqid etseler, biz ýa-ni dymyp gezip şolaryň tanqidler dogry bolsa, öz ýa-ni strategiýamyzy, öz planlarymyzy, öz meýilnamamyzy düzüldüp, ýa-ni ýalňyşan bolsak, şolardan bagyşlama sorap öňütmeli. Şu strategiýany alyp, şu strategiýa utuş bolmaly. Şoň üçin DWT gyzga wagtda, ýa-ni Türkmenistanyň içinde we daşynda agzalary köpürkip otyr. Indi aýtsak, şu Soýunow bilen Iklimow alyp görsem, ine şolar diýär opozisiýa ýok diýip. Dogrudan DWT dörinçe opozisiýaň bir şekli bolmaly. On bir şekil durnuksuz bir turya, galya, yatya bir hili bir bulumujar boldy. Ine DWT gelen soň şu opozisiýaň bir şekli emeleye başlady. Biz hemme zat etdik diýemiz ýok. Ýok, biz şu adamlary birleşdirjek bolup, adekvat, demokratik taýdan adamlar, ýa-ni pikir edýän adamlar, ýa-ni perspektiwli adamlar, hakykatdan bir zada çalışacak, hakykatdan Türkmen döwletine azatlyk getirecek, Türkmen halkyna adalatlyk, azatlyk getirecek adamlar ýygnap, şolar bilen öňe derýaly, ýa-ni hereketler her wagt edýär. Ine häzirim Allah jana döneýin, ine biz Alymrat Rahim Akbel Taparaga, Düýeci Muhammed aga, ýa-ni THK-nyň ýolbaşçysy, ýaşar hereketi üýçdik. Ine biz häzir birleşen opozisiýa guramasyny döredip otyr. Biz eýem üstüne köp işleýär. Şu nertigide biz şoň ady boýunça, ýa-ni dol kesitler adyny we içiniň kodeks diýmek, ýa-ni içiniň şertlerini, mysal üçin birine töhmet atmaly, egerde faktlar bolsa aýtmaly ýa-da şondan soramaly. Şol adam hökman suratda jogap bermeli. İkinji, egerde birine ýa-ni barsyna garşy argumentlar bir zat düşündirse, beýle kadamlar şol argumentlary ýatyryp bilmese, onu şonu boyun alyp, şoň ideýasyny, şoň pikirini hemmemiz boyun almaly.
Yine şuraya ýaly. Tanqidler ýa-da pikirler, pikir alşyklar diňe medeniýetli bolmaly. Yani şahsyna düşmeliler, şahsyny degmeliler. Egerde düşünşmizlik bar bolsa, şuň çözülüp bilmedi. Meseleni bir kundan soň goýmalylar, şoň üstüne işläp, şu gürleşip konkurensiýa hasabyna birek bilen çekileşip hakykat yapmaly. Ine mysal üçin düň akbel taparagy bilen Allah myrat men üçimiz çekileşdik. Ine bizim pozisiýamyz, meniň pozisiýamyz Allah myrat bilen deňelli. Ýöne ol akbel taparagy bilen hem deňeler. O diýmek biz akbel taparaga garşy däl, ýok. Biz ine şu ýaly çekileşip hakykat tapyp ılalaşýar. Ine şol birleşik diýdi. Ine şol üçümiz çekileşdik hem erteki günü arkamızda bir daş saklamdyk, bir ine şu meýdin şeýit diýe beýtdi, ýok. Biz sivilizasyň ýagdaýynda çekileşip gelecekte Türkmenistanyň içinde partiýalaryň şeýle bolmaly, ine şonu özümiz öwrenip, şonu ýanymyzdaky illeşlerimize, liderlere görkezip we şol ýaly edip ine öňe gidýär. Töhmet atyp ýa ine bul MHMS ýa bul ýene bir zat, oňa ýarlyk berip, bul ýaldatlar diňe birleşik däl, diňe birleşik daşlaşdyrmany akdy. Şoň üçin ine dewletiň esas maksady sen kim bolay? Egerde senin adamlaryň bar bolsa, programmaň bar bolsa, ýa-da sen ukyň bar bolsa, sen lider bolsaň, ýa-da sen adamlaryň toparyň ýolbaşçysy bolsaň, onu biz hemmeňiz çağırýar şu ýaly bizim birleşigimize goşulmaly. Biz adekwat, demokratik taýdan halkymyzy üstürmek üçin har türlü adamlary çağırýar. Ine şoň üçin şul bizim çağırşymyz hemmelere degişli. Soýunowda, iklimde, beýliklerde. Eger hakykatdan hem diktatora garşy güreşjek bolsaňyz, eger hakykatdan hem siz adekwat we demokratik pikirleriniz bar bolsa, onu biz sizinle birleşip biler. Biz birinji etapda diňe demokratiýa taýýar we ılalaşyga taýýar adamlaryň birleşýär. İkinji etapda biz orta ýolla hem birleşjek bolýar, hem birleşjekkä bolýar. Özüni haýsy pozisiýadagyny bilmeýän adamlar birleşdirjek. Üçüncü etapda bolsa bize garşydaş pozisiýaly adamlary bize çekip şolar bilen gürleşip geçirip olary birleşdirjek bolar. Olar birleşmezmi? Onu diňe Allah bilir. Ine şoň üçin häzir Türkmen opozisiýasyň arasynda mysal üçin dewleti resmi taýdan Fransada kanunlaşdyrylan guruma bizim agzalarymyz Türkmenistanyň içinde, bizim agzalarymyz Türkmenistanyň daşynda. Bizim agzalarymyz gaty köp. Käbilerini biz bilemdik, köpüsini biz bilemdik, müňleçetini biz bilemdik. Bizim aktivistlerimiz içinde tutulan olanlar var çykdy. Bizim tanamaýanymyzdan tutulandyr. Olar barda bizde informasiýa bolsaň biz bilemdik. Şonuň üçin bir mysal getireyim. Ine maňa beýirýär. Murada men listovka paýlamanyň bir usulyny tapdym diýär. Men listovkany her gün peçat edip şonu musor etýän. Musorda musor bizim görgüllü watandaşlarymyz we musoryň içinde köwülýän, şonu tapyp arasda kagyd uwudan suratly akydyp geçen ýerlerine zyňyşdyryp gidýärler, öýler bilmän, şo ýaýradýar listovka. Muny polisiýa gözläp ahir musor kolaryň öňüne polisiýa dikmeli boldular. Velayatda. Indi hemme velayatda musoryň öňüne polisiýa durandyr. Ne şoň bir adamyň eden aksy. Ol bizim aktivistlerimiz men soňuna ýetdi. Ine şu ýaly häzir kyn ýagdaýda biz agzalarymyzy kesitläp bilemdik ýöne bizi golýan adamlar gününden köpelýär. Maňa habar alýar, öz tekliplerini berýär, o teklipler berilýär. Men şolary ştatda bizim aramızda liderlerin arasında pikirlenip maslahatlaşýar. Inni biz opozisiýa ýok diýsek seredim. Näme? Resmi taýdan gurulan gurumy bar. Hawa birleşik bar. Agzalar bar. İçinde listovka paýlanýar. Daşyny mitingler geçýär. Amerikada men özüm geçip gaýtdym. Biz ýürüýte aksiýalarymyz bar. Mysal üçin maşynyň ýüzüne prezidentiň, diktatoryň keşpi Amerikada aýlanyp ýör ol aksiýalar.
Bizim başka da aksamız, pasport aksası, beylik aksası, köp aksalar geçti. Diýmek hareketler bar. O hem opozisiýa yok. Opozisiýaň häzir güýçlüň gidişi bütün taryhyna beýle ýokdy. Şonuň üçin opozisiýa birleşip başlady. Opozisiýaň birleşen adamlary bir dille urlap başlady. Ol bir gaty üstünlük. Ine şonuň üçin Türkmenistanyň prezidenti MHM gurulukları bize karşı ýanky hemme güýçlerini taşlaýarlar. Ferdiň döwlet baýhany, Ferdiň beýlekleri bize karşı näýili çıkışlarımızda näýili argumentsiz, hiç hili ýanky fakt tarapyndan hiç zat ýok üstümizde tökmen atýar. Sebäbi biz hakykatdan hem dogry ýolda barýar we gaty çalp barýar. Indi Ferdiň bizi tankyd edýän kim? Iklim bilen soýunuz. Resmi taýdan gurulma barmy? Ýok. Programmalar barmy? Mailnamalar? Ýok. Agdalar barmy? Ýok. Tomoşçylar bar. Olar Yalan Vatan programmasynyň Ýewropa bölümine döndüler. Olar diňe beýan edýärler. Bular adamlar üýşür, manifestasiýa geçirip, protest edip gören oklar. Biz ýanky pasolsaň öňüne protest geçirdik. Birinji bolup, ýanky Türkmenistanyň konsulsyanyň öňüne Istanbul'a geçirdik. Hobu tutulup, hobu polisiýa çözdü. Ýöne biz geçirdik şonu. Hani siz näme etdiňiz? Opozisiýa hökmüne, opozisiýa ýok diýen. Dogry. Siz opozisyoner de, siz dissidentler. Size opozisyon hareketler yok. Dogry. Sizin 40% hükümeti, yani diktator karşı görüşýäňiz, 60% siz opozisyon güýçlere karşı hareket edýän güýçlere, diktator karşı görüşýän güýçlere karşı görüşýäňiz. Maňa MHM diýip gördüňiz. Hani tapyň maňa bir tane MHM'şik ertiden akşama şu diktator çüýlep gelýän. Hat ýazýan bütün dünýä. Resmi taýdan Fransada DVT'ni ýanky tasdiklan we şoň adynyň baýdyna hemre hat ýazýan. Hani bir MHM şonu etip görsün, bir günne iş görülýär. Bir zat edenler, men şonu 8 aýyň dowamında etip gelýär. Şu MHM şu diýeninde jogap bilmediňiz. Ne tutnamaňyz bar, neme bar. Aşgabatda boldy, ine şu videoda rişotka görnýär. Her videony gowy açdym. Geolokasiýasy bar. Şo ýerde Brooklyn'da görünýär. Näme şonu aýdan zok adamlara. Oň nastroýkasyna girseňiz video, ýani her suratyň video nastroýkasyna girseňiz, şoň alynan ýeri görünýär. Näme şonu aýdan zok Brooklyn'da görünýär. Näme öz ýani iýleşlerinizi maňa töhmet atdyrýar. O maňa size berjek sorum. Men o zatlara garaşýan tapawdy. Şoň üçin opozisiýa bar. Birleşen opozisiýa gurulmasy döredildi. Opozisiýon hareketler, güýçler gidip dur. Türkmenistanyň içinde listovka paýlanyň taryhyna ýok Türkmenistanyň opozisiýa hareketlerine. Siz 30 ýyllap näme etdiňiz? Listovka paýlap bilmediňiz. Türkmenistanyň içinde daşyna paýlap bilmediňiz. Daşyna protest geçip görmediňiz. Protest geçin ýa-da töhmet atyp ine odat ýaňyz. Siz diktator näme diýjek bolýar? Diktatorun bu tarafına hemme organ güýçleri näme bular bilen ılalaşyp bolýar. Ya bular bilen näme? Ýanky stol pergawor edip şo ýerde bular bilen diktator adamlar gyryp barýar. Senem oň bilen ýöne gürleşik etjek bolýar. Ya sen diňler dip berýär. Ya senin 20-nji maýda beren möhürediňizi ýanky bir ýeri hasap ederdi. Sizin näme instrumentlaryňyz bar? Şul sizin goýan ýanky ultimatumy etmeýän ýagdaýyna ýerine ýetirýär. Instrumentlaryňyz ýok. Resmi taýdan gurulmaňyz ýok, oýra bürokrat ýazar ýaly. İçinde aktivistlaryňyz ýok, sizi gollap manifestasiýa geçirýärler. Daşyny aktivistlaryňyz ýok, sizin ýanky itleriniň arzularyňyz bilen, sizin çağışlaryňyz bilen bir köçe çykarýarlar. Siz saklap durursunuz adamlary. Siz daşyňyzda hiç hareket etmeyen adamları yığnap ýörsiňiz. Daşyňyzda adamlar hareket etjek bolsa, şolar saklap durursunuz. Näme ultimatum edýän? Men şonu düşünemem. Men ýene bir zada düşünemem. Şol elektronny правительство diýär. O näme zada? O bir aklyňyz işleýän diýen zada. Serdim. Ösen döwletler, Ýaponiýa, Amerika, Ýewropa. Şo ýerde elektronny правительство bar. Olaryň tehnologiýalary ösen, olaryň politik sistemalary ösen, olaryň ykdysadyýat sistemalary ösen. Olaryň sosial sistemalar ösen, olaryň jemgyýet sistemalar ösen, olaryň jemgyýet bilen hökümetiň arasynda gatnaşyp sistemalar ösen,
Onun suud, qaziyetler, siyasat aydan gatnaşyk sistemalar ösen olurda yok elektron provinsiyada. Türkmen halkı cemiyet intek bolup geçen rahatları düşünen siz elektron provinsiyada çek bolýar. Olar bir yerine minister, iş minister beýleki, medeniyet minister beýleki, MHM beýleki paýlap ýörsiňiz. Siz bir adamlary adama. Men şol adamlary janym ýa şol wagt ýitirip bir topar gymmatly wagtlar ýitirip başga ýoly barýanlara gynanýar. Sebäbi realist bol. Bir zat edinizde düýünü çeksin. Eger şo bolmajak bolsa ýa şu zatlar düýünü hakykat ýok bolsa wagt ýitirmä. Elektronly provinsiyada bilen hökümetleriň elektronly serwisiniň tapawy näme? Elektronly provinsiyada diýmek hökümet virtual ýagdaýynda işleýär. Şunu hiç kim görmeýär. Ýani Amerikada oturup Türkmenistanyň problemalaryny çözýär ýa-da ýeni bir ýerde oturup ýani problemalary çözýär. Hökümet näçe hökümet? Yerine ýetiriji hökümet diýip näçe paýda diýär? Bu fizik taýdan yerine işläp adamlaryny duguşup, guruluşlar edip, tehnologiýalar goýup, yerine ýetiriji hökümet. Mysal üçin meclis etdiler beýle distansiýada ýene bir zatda. Sebäbi olar kanun çykarjy. Olar adamlar bilen işlenip, olar öz arasynda işleýär. Adamlardan gelen arzalar dinleýär, okuýar, düşünýär. Olaram ýöne adamlaryň düşünşip, olara vilayatlara gidip düşünmeli, görüşmeli. Şolardan hakyky, şolaryň maksatlaryny, arzularyny dinläp, terjime edip, gelip, ýani mecliste ýa halk geňeşine, milli geňeşde çykyş edip düşündirmeli. Şolaryň elektron ýagdaýy bolan. Hemme döwletleriň elektron servisi bar. Elektron servis näme şekilde diýär? Bir spravka aljak bolsaň ýa-da bir ýani deklarasiýany doldurjak bolsaň, sen hökman şolaryň gatyna barmaly. Daş ýagdaýda ýani standart forma bar, şonu doldurýan, awtomatik ýagdaý 2 minutda sana şoň formasy gelýär-de sen deklarasiýa etdiň bolýar. Bu elektronly forma bilen elektron provinsiyanyň ýani tapawy gaty yer bilen gök ýaly. Şoň üçin elektronly provinsiýa diýen sözi aýtmaň, masgara bolmaň, Türkmenistanyň ukypsyz prezidentini güldürmäň haýyş. Indi soňky çykyşynda men gördüm, 10 minut seyretdim, ondan köp seyretmedim. Halmat Soyunov düşündürýär. Opozisiýa näme sözi? Opozisiýa sözi ýalňyşyp oponent diýip düşündürýär. Oponent diýdi, haçanla bir dissertasiýa gorajak bolsa, şoň oponenti bolýar. Şoň oponenti şoň rukowadytel bolup bilýär. Oponent diýmek, ýani sorawlar berip, bir ýere, dogry ýere akıtmak diýmek adam. Ýa-da şoňa goşmaça taýdan oponent bolup, ýa-da bir ýygnakda oponent bolup, şoň diýen ideýasyň gapdaryna paralel gidýän ideýa, şoň garşylyk bilen ideýany görkezip, ýani oponir etmek ýa-da şoň ideýasyny hökman ideýasyz özüň ideýaň bolman şoň ideýasyny ýani tanqid etmek. Ine şol oponent diýmek. Ýöne opozisiýa diýmek, pozisiýa sözünden ibaret. Pozisiýa diýmek, ine men pozisiýam, boýowy pozisiýa, şu pozisiýam men şeýle prinsipial pozisiýa, ine şoňa garşy opozisiýa diýmek. Söz var, limite, illimite. Limite diýmek limitli, illimite diýmek limitsiz. Ine şu ýaly pozisiýa var, opozisiýa var. Men başlan Türkmenistanyň Niyazowyň gurun deputatyna düşündürüşüm, Halmat Soyunov. Bize şu deputatlar häzir Berdimuhammedowy prezident edip durlar. Berdimuhammedow bir kanun ýagdaýda bolap durlar. Şu ýaly deputatlar. Şoň üçin siz düşündirýän, siz täze özün oglanlara ýol berin. Araňyzda siz diňleýän oglanlary çagyryp, şolara ýol berin. Olaryň döwri bap, garaşlary bar. Häzir informasiýa şeýle bir köp. Bilmedik zadyny Google'dan, YouTube'dan, kitaplardan öwrenseň bolýar. Öň bu zatlar ýok. Şoň üçin düşünmeseňiz, şolardan soňra siz düşünýär. Şoň üçin opozisiýa diýmek bir pozisiýa, gapma-gap garşy pozisiýa diýmek. Opozisiýa näme üçin edilýär? Türkmenistanyň rejimine garşy opozisiýa. Opozisiýanyň maksady şo ýere baryp, şo rejimi ýykyp, täze garşylyk pozisiýada, ýani politik platformasyny gurup, başgaça ýani tersine siyasat alyp barmak diýmek. Ine şonu ýerine ýetirmek üçin hem şu adamlar hökman suratda ýolbaşçylyk etmeli, bolmasa bularyň sözleri diňe boş zatlar bar. Ine şoň üçin opozisiýa sözi
pozitsiya sözünün qarşıdağı var. Nemese düşünüyor. Inni opozitsiya soruğu yatırıldı. Häzirki birleşen opozitsiya diktatın yürütü kurnulan MHM topar. Sizde MHM sözü bir yerini tökmede atacak bolsaňyz MHM diýär. Egerde biz görüşen bolsak, sizin bize karşı görüşen bolsaňyz, onda kim MHM bolýar? Siz mi biz? Özüňiz jogap beriň şoň. Inni birleşen opozitsiya diktatın yürütü kurnulan MHM topar. Diktator opozitsiya birleşse edil şondan gorkup ýüregi durýar. Egerde biz birleşdik, onda biz näme MHM proýekti? Biz tersine MHM proýektini döwýän proýekt. Ine şuňa garşy bir argument tap bilseňiz, onu düşündürün men ılalaşaýyn siziň bilen. Egerde biz toplanyp şu rejime garşy görüşýän bolsak, egerde biz bir plana gelip her kanalla şol birleşen opozitsiya rejime garşy görüşýän bolsa, o rejimin arkasynda da iň güýçlüler MHM bolýan bolsa, onda biz nähili MHM işgäler bolýar. Biz oňa garşydaş adamlar. Ya ne dogrymy? Oňa özüňiz jogap beresiňiz. Inni opozitsiya diktator aýyp öýler hökümete basyp aljaklar. Biz opozitsiya bolup, mysal üçin DVT we beýlekler bize goşulan, ýani birleşe goşulan adamyň esas maksady prezident wezipany ýatyrmak. Esas maksady açyk saýlawlary geçirmek. Kim ýeňse şol ýeňsen ýöne hemme adamyň mümkinçiligi bolmaly. Ine biziň DVT plany 3 adam eýýän ba bolsa, şol eýýän politik partiýa bolsun. Bize de konkurent bolup, biziň bilen gidişip, çekileşip, hakykat tapyp, bizden bu zor bolup utorýaly diýär. O nähil biz onda bunu basyp alýar. Biz esasy biziň ýani talap edýän zadymyz açyk saýlawlar, demokratiýa. Bir adam üçin sistem bolmaly, bütün halk üçin sistema bolmaly. Egerde biz basyp aljak bolsak, ine serdiň häzir döwleti basyp alýar. Döwürünje gerek döwlet agdalyşdy. Bular sistemany çalışman bir adam basyp alýar. Siz panyatiýalary opozitsiýa bilen oponent ýaly düşünmän, bulaşdyrmaň. Biziň halkymyzyň jemgyýet halkynyň jemgyýeti ösenok. Bular tek köp zatlary düşünenok. Şoň üçin informasiýa berseňiz dogry beriň. Bolmasa ahir bular bilerler de ýüzüňize tüýkürip gaýdar. Şoň üçin allama. Başarsaňyz düşürün, başarmasaňyz düşünmeseňiz öz ýanky dinleýijileringizden soraň. Şolar çalt ýerde size konsultasiýa berýär. Inni adamlaryň mitingleri çykaryp oda ýakjaklar, atjaklar. Opozitsiya öýde daşyndan sirdip oturjak. Türkmenistanyň opozitsiýasy haçanda mümkinçilik bolsa derrew Türkmenistana barar. Biziň esas talabymyz açyk saýlawlar geçirmek we opozitsiýany içine eltmek. Ine şunu başlamak üçin biz Türkmen halkynyň biziň agzalarymyzy opozitsiýa üçin çykmaň, öz bagtyňyz üçin, öz bagty durmuşyňyz üçin, öz çaglaryňyz üçin, öz azatlygyňyz üçin, öz adalatyňyz üçin çykyň diýip haýyş edýär. Biziň agzalarymyz egerde betbagçylyk barsa biz soňuna çelip görüşýär, şoň edýär. Şoň üçin biz hiç kim ýadymyzdan çykaramok. Ýöne oda atmak diýilen zat, onu diýmek, Orsetde, Belarusiýada, Ukrainada, Kırgızstanda, ýani Gruziýada, Ermenistanda, Gruziýada ýeňin diktatoranyň ýeňin halk, ýani Ukrainadaky ýeňin halk, olaň barsyny odatdylar. Näçip Rusiýada adam öz hakyny talap edip çykýar, muny 10 meşrutka basýarlar, bu büküp çykyp ýene de çykýar. Oda ýerýär. Näçip? Ot kaçanma. Kaçanda 5 adam. Kaçanda 1000 adam alsa ot yok. Şu ot diyen adamdan kaç gidiyor. Yani şunun için kaçanda 5 adam çıktı ot bolýar. Şu 5 adam çıkaryalan siz hareket edýär. Adamlar goşulmasın bizim hareketlerimize. Adamlar çıkmasın. 5 adam çıkıp oda ýatyn diýip siz hareket edýär. Yani şunun için ot bolýar. Bolmasa şun oda bolmaz. Sebebi bizim başka döwletler ýaly Ukraina, yani Belarusiya ya da Rossiya ýaly bizim prezidentimiziň elektoraty zero ýok. Şunu golýan adam ýok. Bu haramzada hemmeler erwetlik edýär. Daşynnaklary, içinnäkleri, daşynna öz kollegalaryny hemmesine. Onda näçip ot bolsun sebebi bir adamlar galpaşda hemmesi goşulur. Garşylyk ýok. Mysal üçin Ukraina, Belarusiýada 30% ilaty Lukashenkanyň golýar. Ine garşylyk, ine ot. Mysal üçin Rossiýada
30-40% adam Putin golya, Vayenler golya, hemmesi golya. Türkmenistan'da kim golya? Hiç mi olan? Devlet, Hopsuzluk Kengeşi'nin yolbaşçısı, öz garnaşy. Amanov, MHM Gullu'nun yolbaşçısı. Annayev öz garnaşy, Bazat'ın inti. Çakıyev, Serdar'ın gaýyn tarapy. Gulşat Mamedova, öz garnaşy. Attaev, general prokuror, öz garnaşy. Ine biz şolara garşy görüşýär. Ine şolar o dediýär. Halk o dedenok ya MHM Gulluklary o dedenok. Ine şolar mecbur edýär MHM Gulluklaryny. Bir tohum basyp aldy. Indi siz şoňa ot diýeňiz. Barmaň, turmaň, ýene de mal bolup oturun, gul bolup oturun, 30 ýyla biz oturup gelýär. Biz gul ýaly Ýewropada oturup gelýär. Siz hem çykmaň, köseniň diýdiňiz bolýar. Ona amatlyk dämi? Men pikirimçe ona amatlyk. Sebebi siz daşyna oturup adamlary odat diýeňiz. Hakykatdan. Sebebi şular çykman ýagdaýynda oduň içine girdiler. Siz şol adamlaryň nefsini hem ýok. Siz şol adamlara çözgütler tapman, diňe oturun gymyllamaň size odat ýarar diýip hakykatdan odat ýarar. Ine men düşünjem şeýle, men ýalňyş diýen bolsam, aýdym. Opozisiýaň Abdukuliýewiň adyny ulanyp adamyň killesini aýlaýar. Devlete Abdukuliýewa degişleri ýok. Ya düýeji Abdukuliýewa degişleri ýok. Şoň üçin biz ine şu guramaň adyny Abdukuliýewa degişli diýen bolar ýaly. Sizin öňkü guramaňyz içinde siz bolansoň biz çalyşýar. Täze hakypatçy. Täze şuwurşýar. Biz современ, sivilizowan döwrebap metodlaryny ulanýar. Biz tehnologiýalary ulanýar. Görüşende siz helem ulanýar şo. Sizin bar ulanýaryňyz bir kanal. Başga zat ýok. Biz Telegram chatlarda, ýapyk chatlarymyz bar. Bizde bir topar adam işleýär, gruppa bolup, siber adminler, volontörler, fondlar, ýürüýte makale ýazýanlar, redaktorlar, programmalar ýöredýänler, bir topa gruppalar bar, işleýär. Biz Telegramda içinde ýürüýte ýeçeýkeler bar. 5 adamdan entek Telegram'a aňyrda durun, hiç zat bilmeýän adamlar Telegram'y öwrenip, biz soňra security DVT diýip ýörüýte bir çağdaşlyk şo ýerde video hökmüni görkezýär. Nähili telefonu dinlemeli, nähili двойной autentifikasiýa etmeli, adamlar öwredip, üstürüp, şolar ýapyk chatlar gurunar, biziň bilen habarlaşyp, üsküd otyrar. Ine döwredap tehnologiýasy. Muňdaşyndan biz sayt açyp otyrar. Biz fond açyp otyrar. Ofisialny resmi taýdan bir döwletde fond açyp otyrar. O fond diňe aktivistler we olaryň maşgalarynda Onkobolnoy, rak keselinden ölüp gören, ine Domodedowo'da adamlar aldım, şolar kömek boljak. Ýürüýte, ýani kämilleşdirilen bir fond açyp. Hani siz näme etdiňiz? Siz fond açdyňyz, özüňize urduňyz. Başga zat ýok. Ine biz şu fond açanmazda şonu birleşen opozisiýa, aktivistleriň meselesi boýunça birleşen opozisiýa çözüp berýär. Şunu şeýtmeli. Egerde halkyň ýanky aladasy bolsa, onu şu fondda dörlen ýürüýte komissiýa hemme materiallary öwrenip, aktivistlere haýyş edip, barlap, şondan soň finansiýowany nitije çykaryp atýar. Ýa-ni DVT degişli, beýlik partiýa degişli ýok. Ol halkyň fondy. Ine şu ýaly, olaryň ýanky her ay atçotlary goýar. Resmi taýdan, hemme zat resmi taýdan. Ine biz olanlar gollap açdyk fondy, ine resmi taýdan. Şo pullary haçanna ulanan soň biz atçolyny bermeli. Biz kanuny hormatlaýar. Biz içine barsaram saýlawlar kanuny zatny etdirmek üçin biz görüşýär. Biz kanuny ýagdaýda görüşimiz hem bizim kanun ýagdaýda talap edilişimiz. Yani şondan biz kanundan çepe sagada bildik. Inni şahs kimmeler biz aýdyp gelýär aktivistlerle da bizim çağatda da iklim soyun farda ýasalar haýyş edýär. Şu zatlary bizim çağdymyzda görmeli, ayrın. Biz esasy görüşimiz bilen bolmaly. Biz görüşmeli. Biz ne özümüz, ne bizim aktivistlerimiz siz barada gepleşip ya siz barada yani siz tanqidlamana biz ruhsat bermejek bolýar. Ýöne biz hemme zat kontrol edilýär. Onan boyun almaly. Inni
Iklimin 20-nji maýçyny beren möhletiniň planyny bozjak bolup, opozisiýa her hir oýun gurnap, gurbanyny öldü diýip çykarýar. Egerde biz hereket etmesek, ine opozisiýa tolk ýok. Egerde biz hereket etsek, bizim planymyzy bozjak bolýar. Sizin planyňyz näme? Sizin eliňizde näme ultimatum goýar ýaly? Bir milliarder, elinde döwlet, peçat, 136 tane diplomat, 9.000 tane MHM'şnik, 18.000 tane, häzir 14.000 tane polis, ondan başga kadyetlerin, adamlar, ondan başga adalet ministri, ondan başga ýani Gen prokuratura. Onu döwlet saklap durur. Bir, on harbulluk, ýani şerhet gulup ona aýdamam. Siz näme instrumentler var, nämeňiz var? Şol bir guruma garşy bir zat eder ýa. Siz mümkin düşünýänler, siz hatawada alanoklar. Biz hem hatawalanoklar. Ine biz görüşüp şol hatawalar ine şu ýaly biz öz ýanky talaplaryny etdirýäs. Görüşme näme talap etdirjek? Ine maýda biz başlarymyzy üstümizden geldi. Hramov ýanky prezident Sowetiň adamyň öňüne diýerdi. Ýene bir döwletdi. 8 ay geçdi. Hramov dagyrda otýar. Berdimuhammedow ýok bolup gitdi. Döwlet ýykyldy. Döwleti şoň eli bar. Bir döwlet ýykamdy. Döwlet ýokdy. Öňüm ýokdy. Bir adam dolandyrýar. Şu bir adam ýetdi hemme zat ýykyldy. Sebäbi döwlet ýokdy. Döwlet guruşy ýokdy. Milli Halk Geňeşi işlenok duýman. Diňe Berdimuhammedow serediýär. Kadyetler işlenok diňe Berdimuhammedow serediýär. Ýerine ýetirjik hökümetiň hemme ýanky ýolbaşygyny eline aldy. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň eline aldy. Döwlet ýok. Ýykylan zat ol bir logik tarapdan ýykyldy, ýykylmaly. Sebäbi bar bir adam bagly, bar bir adam regulowka edýär. Yaramadyk ýagdaýynda ýykylýar. Bul bir logik taýda. Bizim eden adamı biz bütün halkımıza düşündürdük. Şul bize seyretmeyen yıkıldı, indi halkımız doğal düştü. Şunun kimligini yüzünü açtık. Ve şunu karşı niye görüşmeliğini biz düşündük. Şimdi şunu tapaldı. Şunun için 20. maýçyny beren möhledimizi biz ine 20. maýym yetip geler nesip bolsa. Biz oňa çeldi egerde Berdimuhammedowy çalşyp bilsek, onu siz tolgulanma. Biz çalışılmasak onu biz size garaşyat. Hani siz görkezin näme diýýär? Opozisiýa Türkmenistany gраждан uruşyna eltýär, Irak, Siriýa ýaly etjekmiş. Türkmenistan, Irak, Siriýa barýar. Näçe? Seredin. Men MHM'şiklere her wagt aýdýan şunu. Haçanla siz halky gyssaňyz, haçanla siz bilimini aýrsaňyz, haçanla siz naharyny bermeseňiz, işlerini bermeseňiz, ýani sosial hyzmatyny bermeseňiz, haçanla siz hiç bir mümkinçilik bermeseňiz, kätmen bilen galarlar da, kätmen bilen galanlaryna her topar, her vilayet öz taraplyk galar da hawos bolar. Soň şulary sepleşdirmek ýani gaty kyn bar. Ýöne haçanla bir opozisiýon güýçler, ýani birleşik ýa bir hereket galyp programmasyny görkezip, adamlar taýýar edip, şulu burada akse onda demokratiýa bolup, ýani şul planlar amala aşyrylyp, demokratiýa ýoluna gider, hawos bolmaz. Ine biz hiç tat etmedik ýagdaýymyzda. Biz hökümet suratda Siriýa barar. Sebäbi vilayet mary Liwap bilen gyrylýar, Liwap aýryjak bolup, ýani Aşgabat bilen gyrylýar, Aşgabat Daşow bilen gyrylýar, Balkan gyrylýar. Her kim öýçe nimedir? Bu öz arasyna gyrylýar, içinde gruplar gyrylýar, içinde klanlar gyrylýar. Gitdi Türkmenistan. Ine şoň üçin men MHM işgärlerini, polis işgärlerini bildim. Egerde siz hawosa elçekler bolsaňyz, onda bizim halkymyza, opozisiýon güýçleri içine salyndy. Döwletimiz demokratiýa tarap, çekileşekli, hakykat tarapyndan gider ýaly etmeli. Başga ýol ýok. Başga ýol ýene bir diktator berseňiz, dige hawosa. Ine şoň üçin şu düşünje ýene de ýalňyş. Men pikir edýän, ýalňyş diýip pikir edýän we şu düşünjäni üstürmek üçin ýani şu düşünje bolmaz üçin şu Siriýa beýleki Irak ýaly bolmaz üçin biz baryp, biz şonu urukturup, biz planlarymyzy öküzüp, biz öz halkymyz bilen işläp, aktivistler bilen halkymyza düşündirip bir ýollar. Şoň üçin meniň pikirimçe ol ýalňyş düşünje we şu ýalňyş düşünjäni halka düşündirmegem bir ul ýalňyş.
Я живу народ, бұл енді башқа тоғыры, ықлимның союның тоғыры, да? Бұл башқа тоғыры, бір адам я живу на родине, не надо за всех отвечать. На Востоке никогда не будет демократии, ни при какой власти не исполнить. Демократия везде может, в любой стране. Если она в Африке есть, почему она в Туркмении не должна? Вы же пользуетесь Мерседесом, вы же пользуетесь западными машинами, западными технологиями, вы же пользуетесь Apple, вы же пользуетесь сотовым телефоном, вы же пользуетесь программами всякими. Почему, если вы пользуетесь, если вы способны пользоваться этими европейскими продвинутыми системами, а почему элементарную систему демократии вы не можете пользоваться? Вы думаете, вы не сможете? Вы сможете. Она элементарная, она вообще простая. Соблюдать Конституцию, все. Все. У нас уже Конституция демократическая. Надо ее соблюдать, и все. Поэтому вот эти вот туркмены могут только плов кушать, на лошадях кататься и герналджи делать. Забудьте это. Это Ниязов специально народ, чтобы увести в тупик, говорил всегда, наш менталитет другой, мы только можем бесплатный плов кушать, на конях кататься, кыштепты делать и герналджи делать. Все. Нет. Туркмены продвинутые народ. Очень продвинутые. Туркмены, они такие же, как и в Африке, такие же, как и в Европе, такие же люди. Вы думаете, вот в Европе, посмотрите, во Франции. Есть люди, которые даже здесь не закончили училище, не техникум. А они еще живут же в демократии, пользуются демократией. Попробуй их права тронуть. Они выходят в демократическом обществе, говорят свои демократические планы и свои требования. У них даже образования нет. И что? А что? Даже если у туркмен нет образования, вы думаете, он не сможет демократический принцип освоить? Это элементарно. Поэтому демократия работает везде, поверьте. Если она работает в Киргизии, если она работает в Восточной Европе, в этих странах, как Латвия, Литва, которые были с нами вместе в этой же системе, почему она в Туркмении не работает? Если она работает на Украине, Грузии, в Армении, почему в Туркмении не работает? Мы что? Другие люди или с другой планеты? Мы с этой же планеты. Мы же тоже смотрим, что у них происходит. Мы смотрим видео, мы смотрим, пользуемся их технологиями, где в демократическом обществе продвинутые технологии были сделаны. Поэтому я думаю, это ошибочное мнение, и вы глубоко ошибаетесь. Проблема в том, что нас держали под железный занавес, специально не развивали нас, специально наше общество не развивали, и поэтому у нас люди так думают. Как мы начинаем развивать сейчас, вот не поверите, в колхозах, Марыцком Вилаяте, Лебабском, Ташауском люди, Балканском, они вот месяц назад даже так думали, как вы. Сейчас их остановить нельзя. Как они думают о демократии, как они думают, как должно быть. Они лучше вас понимают, лучше меня понимают. Поэтому это как бы ярлык накидываете на одну нацию. Это неправильно. Вот следующий вопрос. Мурад ага, менің шу тоғырауыма жауап берің. Не үшін хемме оппозиционерлер халыққа маслихат бермектен geçen devleti üstünden gıybet edip başladılar. Ruslan Muradov. Men size şuna cevap vereyim. Ferim. Kim bizi tanqid ediyor? Kim 30 yıllap görüşmedik olsun? Kim 30 yıllap yöne yankı birbirine tökmedi atıp 30-40% görüşüyor, men haramda ağaç görüşüyor deyip kalan dine beylikleri tökmedi. Ilayta da ümü diyen adam. Sebebi bunları çalışıp gerek yani. Sebebi bunlar üyeler demokratiya tayar yani. Bunlar tanqid etbiliyor. Yöne demokratiyanın görünüşleri ne olmalı ve şu prinsipleri ne yerine getirmeli? Adamlar şunu etmek için ne etmeli? Bunu düşündürüyorum ben o. Tedin misal için, iklim soyunu. Bunlar demokratiya devletini yasap, ne dili biliyorlar, ne sistemasını biliyorlar, ne içinde yankı demokratik kurumalarla katlaşıyorlar. Bunlar dine YouTube'da çıkış ediyorlar. Misal için bana der, men Türkmenistan'a işlep öz borcumu yerine getirdim. Men hükümette dine 3 yıl yaş spesyalist olup borcum verdim. Yani armaya gittim ki 3 yılın borcum verdim. Men hudut kârhana açıp adamlara iş verip, işlep bir holding verdim. Kimde bir diye yine sen o yerde bir vice-premier var senin oğlun. Men eğer vice-premier gollayan olsa, men oloyal kazanyan olsam, men nemçip hemme dağıtlarımı koyup şu yerden kaydı. Men onu Gülyal beylikli, Gülyal gezip görürüm. Men nemçip Kazakistan'a gidip güçlü kampanya açtım. Men nemçip her Orta Asya devletinde bir filialım açıp güçlü injinier kampanya açtım. Men uhitlığım vardı. Men Türkmenistan'da da kalıbildim. Men Daşarayet, yurtta da kalıbildim.
Men näçip ortaýetde bir filial açyp kaldym. Şöyle. Men näçip Şwitsariýada kaldym. Men näçip Fransaga gelip yere yıkılıp yani yerden yukarı kalıp bir firma kurup olan nasyonal yani 70 milyon halkın içinde yürüyen firma kurup. Men okuyumam. Men diyeceğini yatamam. Men onun üstüne işleyen. Men tiyade teknologiyalar icat ediyen. Men Fransa'nın sistematını vurdum. Men Kazakistan'ın sistematını vurdum. Kırgızistan'ın, Tacikistan'ın, Özbekistan'ın sistemalarını vurdum. Türkmenistan'ın sistemalarını vurdum. Men Avrupa'nın demokratik sistemalarını vurdum. Men şuların işleşen. Bilsediňizde hemme gatlak bilen, hemme gurumlar bilen siz isleseňiz, islemeseňiz, ýa-ni gatnaşýaňyz. Egerde diýjeňizi işleseňiz. Ine men şol etdim. Näçip men dewletiň lideri boldum. Men ukyp bilen. Men şonu edilýän. Bunyň gözi ýetdi. Şoň üçin meni goýdy. Näçip men üstümde adam ýok. Men her wagt ýek gözüm etdi. Indi zerden iklim bilen soýuny. Şular jogapkärçilik üstüne alyp gördümi? Ýok. Men bütün ömrüm 30 ýaşylap jogapkärçilik alyp geldim we ýerine ýetirýän. Köp kösenýän, ýöne näçe. Bular alyp görenok. Bular hökümetde işläp, şo ýerde birinji Niyazowy ýa-ni tanqid edip, ikinjem şonu gollap, onuň çykyp gaýtdylar. Boldy. Korrupsiýany işläp, korrupsiýa eden adamlar ýene korrupsiýa eltdir. Demokratiýa eltdir. Men olary tanqid edemem. Men hiç garşylygym ýok. Islamy soýuny. Ýöne şoň pikirleri men hiç gollamam. O pikirler diňe tupi berdi. 30 ýyllap eltdi adamlar, daşyna oturan adamlar, ağlawanlar bir nokudyň daşyna aýly. Biz öňe gitmeli. Bizim jemgyýetimiz öňe gitmeli. Biz ösmeli. Ine dewlete topory we birleşen opozisiýon topory şonu isleýär. Şonuň üçin biz şonu birleşdik. Şonuň üçin biz şo topory döretdik-de şo ýere iň güýçli adamlar bar. Şonuň üçin biz şo bilen daýanyp biz şu rejimi yıkıp biles deyip öňe gidip. Şonuň üçin dewlete köp ýalňyş edýär. Ynanyň ýöne biz diň öňe gidýär. Men birinji çykyşymda aýdanlar, biz türkmeniň itiniň gylygy ýaly şunu bokurduğundan alykmy? Şunu yıkman goýarlar. Yıkyldy. Häzir hem içine baramam demokratiýam diýip. Biz haçanla bular ýeňer, ýa-ni biziň halkymyz bizden barar diýip garaşanlar. Mümkinçilik boldy biz barýar. Biz içinde de görüşýär. Görüşýär. Şoň üçin ine hormatly watandaşlar, men şu ýaly jogap berýän, ýene maňa bir ýerde liberty of freedom. Nasıl? Siz dogrudanam связь pes ýurtda ayağa kalmaly halky daşy ýurtdan koordinat edip boljakdygyna ýaňam. Men ynany ýaşaýan. Sebebi связь ýok, ýurt ýok. Ine siz öz dogunlaryna şoň gülüşdiňizmi? Hawa. Связь bar. Siz haýsy связьga garşýar? Arky diktator döwletde jaň edip, ine şu diktator beýledi. Bular ýa-ni hiç haçan bolmaz. Şoň üçin biz Telegram diýär, şoň üçin biz Imo diýär, şoň üçin biz WhatsApp diýär. Islendik adam, islendik garyndaşy bilen gülüşdi. Şoň jaň edip gülüş bilmese üçüň içine gülüşýär. Diýmek связь bar. Diýmek связьyň bir görnüşi bar. Mundan başga radioda çykyş edýän. Mundan başga YouTube kanallar bar. Bular şunu görmese de 3 günden 4 gün ahir görýärler. Görýän adam häzir videolar ýanky alyp, beýlik adamlar okudýar. Bular 10 bolup zyňyşyp bir güýçli ýanky YouTube Wi-Fi'ni alyp oturuşyp bile bolýar, ýa-ni. Men gülüşdim adamlar. Связь bar. Ýöne связь kyn. Onu dogry diýjek. Kynam bolsa biz şunu edipmeli. Ýöne biz dewlete topar we beýlik birleşen opozisiýa. Mümkinçilik boldugy biz girer. Biz garaşmaz. Haçanda dol yıkılıp ine saýlawlar belline garaşmaz. Biz gözläp ýok mümkinçilik. Resmi taýdan we beýlik taýdan. Hemme taýdan seretdi. Иклимов обвинил ДВТ связь с Россией и Казахстаном. Иклимов меня обвинил в том, что я агент МХМ, что я российский шпион, что я этот и так далее. Иклимов сам с Россией работает. Иклимов работает из Туркменистана. И с многими вещами. Поэтому это его проблема, это его личное дело. Если мы были бы с Россией, поверьте, мы бы уже этого Бердмухамедова свалили бы. Поверьте, если Путин за нами стоял, за один день сделали. Если Казахстан за нами стоял, да за месяц сделали. У Казахстана 110 миллиардов долларов в стабилизационном фонде. У Туркменистана zero. Только долги. Поверьте,
Если бы за нами Европа стояла бы, мы бы давно сделали. Если бы Америка стояла бы, наверное, за 1 час сделали. Вот простой ответ. Я больше даже объяснить не могу. Вы сами логически подумайте. Если бы нас Россия поддерживала, то на российских каналах о нас бы говорили. Ну, не на официальных, на каких-то там боковых каналах. За нами там ФСБ нам помогало бы. Я не знаю, еще кто-нибудь. Там Путин с нами встречался бы, или кто-то, вице-премьер какой-то, или что-то, или что-то, или что-то. Вы же себе отдаете отчет, если бы за нами стояла бы Россия. Россия стоит за Сапармурадовым, и он это не отрицает. Это факт. Но, к сожалению, за нами стоит только туркменский народ. И мы рады этому. Вот. Никакое государство не стоит. Мы и не хотим, чтобы стояло государство. Я вам уже говорил, я всю жизнь сам дорогу пробивал. Я не люблю, чтобы надо мной кто-то был. Надо мной может быть только народ. Почему? Потому что я его желание исполняю. Поэтому мы не приемлем, чтобы какая-то страна или какое-то сообщество нами управляло. Анна Дурды Хаджиев хотел нами управлять. Мы сразу его на место поставим с его группой. Поэтому ДВТ, поверьте, любому сможет нет сказать, против любого может пойти, и Харамдага сможет свалить. Поверьте. Потому что ДВТ – это народное движение, это народ. У народа силы очень большие. Лично у меня сил таких нету, как у народа. Моя задача – объединить народ. Моя задача – выстроить систему, которая работает, я есть нету, как я выстраиваю в бизнесе. Я выстроил систему ДВТ. Система ДВТ работает. Каждый делает в системе ДВТ маленький шаг, получается мощный шаг, который бьет по режиму очень сильно. Для этого государства не надо. Для этого надо просто способность. Для этого надо днем и ночью этим заниматься. Те, кто занимается бизнесом, знают, любую проблему можно решить, если днем и ночью искать решение. Не хватает, то надо совета брать, изучать другие опыты. Не хватает этого, изучать новые технологии. Вы же знаете все, лучше меня. Мой мир пишет, может, перейдем к жесткому шагу, пусть хоть и не законно, но справедливо. Чтобы перейти к жесткому шагу, вот, допустим, есть такой принцип. Если мы прошли первую инстанцию внизу, да, нас правозащита, значит, в Америке или в Европе защищает. Если мы не прошли первую инстанцию, то есть не попробовали в суде бороться, не попробовали в прокуратуре попросить защиты своих прав, нас никто не сможет вытащить, нас никто не, как бы юридически это неправильно. Поэтому мы должны встать, попробовать юридически это сделать законным порядком. Если нам законным порядком не дадут, мы пойдем жестко, но мы добьемся своего. Жестко это не значит беззаконно. Мы сошлемся на какой-то закон, на всеобщую декларацию прав человека или на что-то. Мы это согласуем с ООН, согласуем с ведущими странами, обозначимся везде, только после этого пойдем. Жөфкөр Кылыч, Курбанов, өзіңізді реклама етмен, кім сізді лидер сайланы, шоңы жауап беремін. Meni lider edip DVT ağzaları sayılır. Men bütün Türkmen halkının lider değerlerim yağışmam. Men DVT lider. Karacaoğlan, Sapırıklığın $2 milyon nereden allıqa sorasana şunu efirde. Men onu sorap bilecek gel. Sebebi o men içimde. O Sapırıklığın için. Eğer halk istese, günü şun kanalıma siz sorun. Şunun bilen men sizin sorunuza cevap verdim. Eğer de bir yerinin govunu degen olsa, Halmat Soyunova ya da Iklimova meni bağışlan, men sizin şahsınıza yetecek bolmadım. Men dine sizin pikirlerinize karşı öz pikirimi aytdım. Men şolary yanlış dip görýän, egerde men yanlış pikirlerim bolsa da, men sizi ikiňizden efire çağırayım. Haçan etse, indi Iklimova çağırıp oňuny boldum. Yollaş Halmat Soyunov. Egerde siz politik bolsaňyz, egerde siz ýa-ni aýdyşyňyz ýa-ni deputat bolun bolsaňyz, siz menden gaty güçlü. Men ýöneköy biznesmen. Men ýöneköy ykdysady ýeti öwrenýän oglan. Men sizi açyk efire çağırýan. Neytralny kanalda ya da Türkmen halkı DVT bütün halkın platformasına çağırýan. Gelin, men size soraw bermeýän. Diňe siz maňa soraw berin. Men size ine öňünden ýa-ni nime berýän, mümkinçilik berýän. Men şu çykyşda 2000 gepleşmede men size soraw berjekm. Siz bana soruğun tayyarı, gelin de bana soruğu verin, Türkmen halkı DVT kanalı. Ben sizin soruğunuza cevap vereceğim. 100%. Yine şuraya yankı
gepleşipler. Sizin kanalınızda, bizim kanalımızda bolmadı yani. Üyüşüp bir-birimiz soraw, yani siz bana soraw, men size cevap bereyim. Opozisiya hakkında, devletin işleri hakkında, birleşen opozisiya hakkında men size düşünüyorum. Yine şunun bilen men gepleşim geçip turýan, sağ olun, bizi iýdigler dinleýäniniz üçin, bizi golaýanyňyz üçin we Türkmenistanyň diktator rejimine garşy görüşýän üçin. Hemme aktivistlere men köp taňyrlygyny aýdýan, edýän işleriňizde, bize kömek edýäniňizde, özüňiz bagtyňyz üçin görüşýäniňizde sağ olun. Biz diňe bilenler, agdy bir bol ýeňler. DWT ýeköl hiç haber. DWT bu halk hareketi. Demokratiya watan Türkmenistan. Sağ olun.